Aýdymçy, şoumen, şahyr, sazanda, türgen, kompozitor, artist, alypbaryjy, operator, režissýor, bloger. Tanyş ýüzler. Salam Türkmen portal web saýtymyzyň mähriban agzalary! Biz sizi Tanyş ýüzler gepleşigimiziň täze sanyna hoş gördük. Biziň bu günki Tanyş ýüzler gepleşigimiziň tanyş ýüzi bolsa ýurdumyzda belli aýdymçymyz Gülälek Gulmyradowa. Çek eliňi indi goýber meni Öňkini unutdym seň edenlerňi Çek eliňi indi goýber meni Indi goýber meni goýber meni Ýok indi saňa diýmäne sözüm ýok Senden başga ýary gözüm görenok Sensiz ýaşamagy göze alamok Bolanok. Lälek seni Tanyş ýyllar gepleşigimize hoş gördük. Sag boluň. Ýeraly. Tanyş ýyllar gepleşigimiz bilen tanyşdyň diýip umyt edýän. Hawa, öň gördüm. Men hem ýatladaýyn size Tanyş ýyllar gepleşigimize siz ýaly tanalýan ýüzler gatnaşýar. Tanalýan ýüzler gatnaşýar we biz size 25 sany sorag taýynladyk. Bolýar. Şol 25 sany soragyň 20 sanygyna 3 minutiň içinde dogry jogap berip ýetişseňiz, siz biziň şu günki gepleşigimiziň ýeňijisi bolýaňyz. Nesip bolsa. Eger-de 20 sany soraga 3 minutda jogap berip ýetişmeseňiz, onda biz size şert goýýas. Ýagny siz ýeňilýäňiz. Ýeňileňiz soňam biz döredijilik toparymyz bilen size bir şert berýäs. Şo şerti kabul edip ýerine ýetirmeli bolýaňyz. Bolýar. Onda hormatly tomaşaçylar Gülälek 3 minut wagtymyz gitdi. Soraglarymyza başlaýas. Gülälek seň ilkinji aýdan aýdymyň? Men bir guş. Men bir guş diýip aýdym. Hawa. Kiçikäm aýtdym. Ikinji sorag dowam edýän. Jennifer Lopez, Michael Jackson, Justin Bieber, Brad Pitt haýsy artykmaç şularyň arasynda? Brad Pitt artykmaç. Ol artist da. Derkar gadymy türkmen sözi bolup näme diýmegi aňladýar? Derkar. Manysy. Neme? Bilmeseň geç diýen. Degişli, gerekli ýaly many berýär öýdýän. Sen maňa gerek manysynda. Kabul etdim. Indiki sorag Gunçaň oglan doganynyň ady Döwlet, ejesiniň ady Aýna, kakasynyň ady Baýramguly. Gunçaň otçestwosy näme? Gaýtalasaň wagt gidýär, geç diýseň geçýän. Geçäýli. Sowadyjyda, ýagny holodilnikde üç dürli sok bar, şireli suw. Şireli suw almaly, şetdaly, bir üljeli. Şolaň birini içesiň gelse, birinji haýsyny açarsyň ýa-da? Birinji sowadyjyny sowadyjyny açaryn. Haýsy haýwanlar ýatanda gözleri açyk ýatýarlar? Haýsy haýwanyň gözi açyk ýatýar? Haýsy haýwanyň gözi ýatanda açyk bolýar? Aljyraýan minut. Bilmeseň geçýär, soň dowam edip bileris bärlerini. Bolýar geçäýli. Sen menden soraýaň Çynar näçe ýaşyňda diýip. Menem düýn däl, öňňi gün-ä 27 ýaşymdady. Indiki ýyl bolsa 30 ýaşaýan diýýän. Nädip? Oh, men matematikam ýok, geçeli göni. Matematika dälmi? Göni geçeli. Geçýän bolýar. 5 sany çagajyk bar. 5 sany süýji bar gutuda, korobkada. Şo 5 sany süýjini 5 çaga paýlamaly. Ýöne biri korobkada, gutuda galmaly. Nädip paýlamaly şony? Logik sorag, matematika däl bu ýerde. Hmm, düşündim. Oh. Oh my god. Bäşisinden paýlaýaň, ýöne bäşinjini çaga bereňde şony korobkada goýaýmaly Gülälek. Wah-eý. Dikimçi däl, ýöne hemişe iňňeli gezýär. Dikimçi däl, ýöne hemişe iňňeli gezýär. Geç diýseň geçen. Geçäýeli. Eger 2 sany ýumurtga 3 minutda gaýnaýan bolsa, 4 sany ýumurtga näçe wagtda gaýnap biler? 3 minutda. Hawa, köp kişi 6 diýerdi bilýärmi? Ýok, ýok. Seň iň gowy görýän aýdymçyň? Türkmen sungatynda. Hawa, tapawudy. Mähri Pirgulyýewa. Gowy görýäň. Iň köp näme pul sowýaň? Oo. Wagtymyz. Eşige. Eşige pul sowýaň. Iň soňky soragymy bereýin, wagtymyz boldy. Howlugan wagtyň haýsy onlaýn taksini ulanýaň Gülälek? 0655. 0655, hawa. 3 minut wagtymyz boldy. Sen 20 sany soraga dogry jogap berip ýetişmediň Gülälek. Ýene-de 3-4 sany soragymyz galdy. Aha. Bilesiň gelýän barmy şu soraglaryň içinde jogabyny? Bar. Haýsy? Haýsy haýwan gözi açyk? Balyklar. Balyklar hemişe gözi açyk a Gülälek. Indi ýeňleniň üçin hem biz size şert berýäs. Şertimizi kabul etseň şertimi berýän. Bolýar. Biz bilýäs sen diňe türkmen dilinde däl, daşary ýurt dillerinde-de aýdym aýdýaň. Esasam. Fransuz dilinde-de bir aýdym ýadyma düşýär. Indi gepleşigiň şu ýerinde şertimizi kabul edip fransuz dilinde bir aýdym hiňlenip beräý bir bendini. Bolýar, baş üstüne. Jour le ciel, jour la nuit, je danse avec le vent, la pluie. Arbre d'amour, apprends le miel et je danse, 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 danse. Şeýleräk bolýar. Sesiň mundan hem beýläk belentden ýaňlansyn sungat äleminde saňa uly üstünlikler arzuw edýäs. Sag boluň köp. We biziň gepleşigimize gatnaşýan tanyş ýüzler ýeňilse-de, ýeňse-de biz hökman sowgat gowşurýas. Ýagny ilkinji sowgadymyza bize ýakyndan ýardam berýän Katmer kafemiz bar. Katmer kafemiziň adyndan süýjülik sowgady gowşurýas we süýjülikde görüşeli diýen sana. Sag boluň. Ikinji sowgadymyz bolsa Röwşen aýakgaplary. Ýeňilseňem berýäs diýdim-ä sowgady. Röwşen aýakgaplar hem biziň gepleşigimize ýakyndan ýardam berýär. Hemaýatkärimiz saňa Röwşen aýakgabyndan hem sowgadymyzy gowşurýas. Toýa giň. Spasiba, sag boluň. Üçünji sowgadymyzam bar Gülälek. Bu bolsa Älem sport. Älem sportam size ýörite sowgat ugradypdyr. Bu Älem sporta-da köp-köp sag bolsun aýdýas gepleşigimize hemaýatkär bolýanlygy üçin. Sporty söýýänler üçin Älem sport. Sowgatlaryňyz köp köp. Gutly bolsun Gülälek. Sen köp sowgatly bolduň bu gün. Hawa, sag boluň köp köp. Gülälek, ýene bir gezek gepleşigimize geleniň üçin köp köp sag bolsun aýdýan. Sag boluň. Wagtyňy hoş geçirdiň diýip umyt edýän. Hawa, sowgatlaryňam ýene bir gezek gutly bolsun. Sag boluň, spasibo, priýatno. Mähriban tomaşaçylar, indiki tanyş ýüzlemizde görüşýänçäk siz bilen hoşlaşýas. Biz köp wagtlyk hoşlaşamzok, sebäbi Türkmenportal hemişe onlaýn. Indiki sanymyzda duşýançak, hoş sag boluň. Sag boluň. Bermez ýaly hiç kime seni almaz ýaly hiç kim seni.